Dostum kärmedi öyle. Dostum. Nähilem bolsa çalajada gıynanan bolsaň esasy özüň üçin gıynanyň ýa-da köp fanatlaryň, muştoklaryň gıynan raýdym öýtýän şo duýgu boldumy? Halamaýan häsiýetiň. Фальшивость. Yöne men zaten şalban oraya. Ha? Şalban oraya. Näme ýa? Ay silahdan. Yok. Oğlum canım birinci. Ay papa de. Näme de yerinden turmadın hadi. Haýsy? Türk kinoda düşdüň sen? Osmanlı mı? Osmanlı. Gladiator, Titanic. Gladiator. İşte bir bak sıfır garaş ululayın diye. Ululayın diye. Görkejen dedim her hemimiz gelir yanına diye. Men şoklan täsir edip sen kıyın gurlaýanmykan diýen türkmençe. Ya. Kıyın gırlama. Olara beredene gülýärler. Yara darmana geldin öyle. Не все сразу получается, но мелкими шагами вы достигнете своей цели. А когда вы достигнете, вы это даже не заметите. Хотя об этом вы мечтали. Kendi olur mu? Näme diýen bolsaň ýalanmy şu. Assalamu alaykum. Aleyküm selam. Hawa, näçe gün boldy? Men sana geleniňe şu. Bir ay oldu şu. 6-7'sine mi alsan dedim. Bırak. Önü şu temeden başlaýaly şu taýany. Hı. Soňky boy barada gurun edeli. Hı. Böyle. Nähili? Katrynanyň gözüm. Yok. Не себе diyen zat var. Olan zat был тоже. И сосредоточен молодая просто. Надо делать выводы с ошибок. Yanlışların üstüne işlemeli. И yeni daha ders gidivermeli. Nähilem bolsa çalajada gıynanan bolsaň esasy özüň üçin gıynanyň ýa-da köp fanatlaryň, muştoklaryň gıynan raýdym öýtýän şo duýgu boldumy? Второе, наверное, ikinci. Şöyle. Köp kişi fanatlar. Nasıl özüm için kıynanmadım. Ben biliyorum ben sasayadım. Ne öyle hayız formadattım ben. Bol formadattım. Yani воля случай, да, был şeydi. А так, никаких оправданий. Это спорт. Düýün gawatlaşamyzda aýtdyň da şo günkü ýagdaýym, sastaýanýam azajyk täsir etdi öýtýän ediň de. Это я что-то скажу, будет оправдание. Это не оправдание, просто бар момента. Hayızın üstünde bir işlemedi. А так форма все. Хороший форм был. Мунгал формада hiç yok dedim. Gol кемп geçtim. Может перетренировка, может перенагрузка. Ну опять-таки угловым trenerim yoktu da. Adatça şolar bolmaly aýanyňda, ha? Adatta bolmaly şolar. Benim şimdi Suhrab'dan kalayın boyut Amerika'da Artyom'um aslında gel bilmedi şu pasportu kuturdu. Amerika'da vize rejim tez zakonun devlette çıkabilmedi. Son için Ankara'da bir tez komanda da bu sefer. Hem köyüne komandam yoktu biraz. Ama şimdi boyu Artyom alıp barayadı. İyi Suhrab. Yine bu tarafta yine şeyle oldu da. Onsoň nähili garşalylar gelende? Aýdaly öň ýeňji bolup gelendäki bilen şuny deňäňde tapawut etdimi? Как обычно, не вау. Utandan şeyle geliyordum, utandan şeyle geliyordum. İki tarapda da gollap bilýärlermi özüňkü şoň üçin men soradym. Я почувствовал просто adamların köpüsünün переживать эдenden кыйнананына. Для меня это так. Ну, если человек в спорте, он понимает это спорт. Bir gün utyan, bir gün utalım. Şu günler ne deýince alýan sen? Da o. Nähili Alacak bolýar. aljak bolýan? Eyvallah. Nähili geçýär günüň sen şu? Çalt geç. Çalp geçýär. Deyince alayan değil, deyince alamam. İşleyemem. Bu mesela şeylerde ortaca. Golf oynap gördüňmi döwle? Oynayacak. Oynap gördüňmi däl, oynaýanmy diýeli? Yer. Men dogrymy aýdaýyn, oynap göremok. Men ikinji gede ýadyk üçin gelýän edimi? Gör bu. Beni yıkıp bilen o. Beni yıkıp Kamilu. Olara beredene gülýärler. Yara darmana geldin öyle. Golf diye baylan oynayan keyfi diye de. Golf mu? Hı.
Aslında özüň gyzygyp oýnaýanmy şunu? Yok. Moş öz keyip vardır bu sen bilen bir insap oynayan. Bir insap oruşma. O barayda. Şu wagt göreme. Taşary ýurtda kän gedýän. Köp zady gördüň. Ýöne owadan gitdiň sen. No. Kolhoznik diýenmem sana. Конечно, vardı. Öngü olaydı. Bilýärmi? Owalaýdyn. Şu wagt dol senden çykdymy? Ya özüň duýýanmy tegem içinden? Owalanlaýdyn. Yine oğlan. Bak şey, senin oğla. Yo utanç dälmem üçin şunu Neymiş bilmeýändigim. utanç bolsun ayt. Oğlu boladın mı? Yok, ne var? Oğlu da kendi zaten öğrenen. Oğlu da hem zaten öğreniyor, жизнь обстоятельств. Hepsi yere aktarıp bilen. Agdap görpdiňmi? Ben neyimi tok edip görmedim yani. Hoş şeyden. Oğlu da. Sığır saýadym diýdiň. Sıkır sayar. Özüň saýadymmy? Özüm sayar. Günde 2 sefer. Onam satýadyň ha? Satyadım. İrden çıkıp doğmanın arasında var bir pelle. Ha prosto aýlanyp satýadyň ha? Sütpa, süt beýger. Yok o vakti Volga var çıkardıktan bir pelle signalı bassa adama çıkardı o zaman. Doğru söyledi de. Davay döwlet. Şu arada gurrun edeli. Ne mi? Erkinlik näme seň üçin? Svoboda действия diyen mi? Hawa hemme taraplayın. Erkinlik bolanda nähil düşünýän sen? Sen düşünjäňde. Benim şu durmuştu yaşayıp mı? Безопасность. Men için o verdi. Yaşayış. Kımmatta. Onun başka ne mi diyeceğiz? What's up, all the what it do? Few shining up, now me dash it doom. Demon rubbing at the money. Yürü, anladın mı? Serap. Bas bak, iki sefer var. Görəniz mekanal qayanı mekanın izinde de hem qarnı şey oldu. Gerçekten öyle şu an. 100. Günlüğümü senki döwlet. Ну, во время подготовки bundu. А так, boydan sonra через день такого определенного режима нет, но уже вот пора geçti boydan sonra. Им надо возвращаться. Ну, после 40 дней günde. Тогда пока организм восстанавливает. Все эти моменты надо. Sen okuw näçinji ýyl gidipdiň? Ukrayna mı? Ha, Ukrayna. 2009'da. 2009'da. Esasy Aňyrda da başlady da şu wagtlara. Esas Aňyrda студенческий döwürlerde yaşlıkta şu. Мечта, желание var da çıkış etmek, выступать etmek. Она как-то проявилась сама. Вот это желание, стремление, оно взяло вверх. Böyle bir ananın bakana. Kimin sen kaptanında bir bağdı mı? Davay döwlet. Edaw şonu sen oňa barsyň. Edi özüň. Yiyeceğimdir. Aslında yiyeceğim. Ben kalkam bilmeydi. Korkardım kalkama ve belki bilendir. Ben aslında yiyeceğim. Hakan. Kalkam protiv. Kalkamdan sonra ruhsat alandan sonra artık profesyonel uzun başladım. Ama çeltik skriti. Kalkam oku. İşim et. Hakan haçan düşündü, gögnüdi. Oğlum Kaçan da ben, наверное, пояс alıp gelelim. Ну, отцовское одобрение это большего стоит, это больше мотивации, чем что-то другое. Hazırlık döwürde de kakam bilen bunda. Барян, кява, kakam gün gideceğiz onunla beraber. Просто приятно. Kiçikan sen lälik saklanan mı? Hakan. Bulup oynadıp. Sen öz çağalığında näkil şuwa? Sen oğlum var şuwa da? Oğlum da yılan var. Oğlum gaýdyň näkil sen şolarynda şuwa? Özüň kuleden geçtirende, öz ýaşlygyň bilen. Mesela men ýadyma düşen kakam bilen oýnap ba dedip görüm. Benim. А я мягкий, я играю. Benim oýnaýan. O zatlar var ya öyle. Dövür başka da. Döwür başga mı? Dövür başka.
Dövür ütkedi. O dövrde başka hazır. Men öydeken bolama. Şo üçün o naказание еще есть, но как им aldı? Mesela men oğlum men aldı elde. Ha. Men öyde spokojno oturan oğlum da eltimde. По-любому bir problemi tapmalan. Şu wagt özüňe şeýle pikir gelýärmi? Şol owada Aşgabatda da ýarym gelip şeýdip giden oglan, indi bolan Türkmenistanyň bir awraýy bolup dursun. Şo nähil garaýan, men ete münasip şoňa şeýdip adam bilen ýetdim ýa-da menki bir hil çudy. Allah tarapyn birden uğruna bolup gitdi, şo nähil görýärmi? По-разному можно рассуждать. Упорство. Я потому что дал маме слово в детстве, что это сделаю. Об этом много кто не знает. Я помню, я как подрался, с кем-то домой пришел, у меня рука вот так разбитая. Я же в Немурское бас отыды. Aha. Hakan gör, eşti öldürüyor seni, uğruyor seni. Meni gep eşitmeli, sen çağı ne el çağı, her zaman meni gepe koyuyor. Tapçan çağı da, oldu da, tapçan asman seyredip otuydu. Hakan gör bir kaydı. Aha. Kaydı mı, bilmedim, vurdum mu reklam, yadımda yok ya, coştum. Aha. Ben tak обидным oldu. И ondan, какой-то, знаешь, не помню, какая ситуация точно. Mhm. Ну что-то случилось, и мама тоже на что-то обиделась, и я сижу тоже грущу. На небо смотрю, асмана yıldızlar seyredip. İşte bir baksın, bir garaj ululayın diye. Ululayın diye. Görkeceğim dedim, hem biz gelir yanına diye. Şimdi я много чего не могу сейчас здесь сказать на камеру. Но я тогда дал себе слово. И Allah'dan dilek ettim de şu vakt çağırdı öyle. Allah'dan kömür ettim. Ben vakt şeyle bir olaysam da tillidir çıtıp görürsem de. Yani такую, блин. Именно от чистой души. И она как-то пошла. Есть, знаешь, что есть. Есть уже. Ну, hemmedat Allah'dan. Hemmedat Allah'dan. Oğlum sen demelen şu wagt boylaryny görýärmi? Говорят? Наверное. Не спрашиваю. Soraňok. Olam kän kaka ýyle boldy, bile boldy, olam kän nimeden o? Yo, soňky boyda aytdy. Hala şo arada gürleşýär. Я помню, biz 2 gün kakamy jaňatmana wak otyp. Boyda. Şo arada gürrüňe desin gelen o. Bir hili de. Oğlum jaňat birinci. Ay papa de, näme de yerinden turmadın hadi. Ay şeyle gattım dedim de. Yani boy saklanan vakt düştün bir kere moment saklandı soğudu organizm gattı da. Düşündüm anca. Ay böyle de bir kere bilen sonra моментами где sustan başlayan. Моментами думаешь, ай не доработал, не сделал. Özüm uspokоить edecek böyle, но все равно каком-то момент. Benim kakam jangattı. Oğlum dedi, oğlum dedi. Ne ayağı dedi, o dedi. Paptım, benim başarmadım çünkü bu sefer bolma, ne mi oldu? Kattım, bir düşünmedim. Hem de oğlum bu oldu, sportu da ne mi? Önkü sefer bu sefer yenildim, kaharlandın, gittin hadi. Yenim oğlum bir sefer şeydey dedi. Yetti bana şu söz. Oldu. Остальное меня уже не волнует, что кто-то что скажет. Главный человек, который был, он мне сказал все, что он думает. Yöneten şu gülýärli ýaman açyk. Men ýapa bolanam da. Yo men şolar ýalat erbet depressiýa salyp bilýär-de yöneten parara botuny diýilýär ta bu özüm vardy. Şoň üçin kendim bilýär. Men kän geçtim bu yoldan. Ben işlemele kazanmalım, başkalarına bakmalım. Вот и всё. Ben главный приоритет моей задачи işlemele семья. Yaş baka. 40 yaş kakam aydan gelip var. 40 yaşıca işte olun dedi. 40'tan sonra deyince Allah başlar dedi.
Erkek 40 yaşaca men diýen güýji bolýar deseň ýowaş-ýowaş diýär. Özüň görersiň diýär. Meni 40 jet. Şo ýaşlykdan kelle goýanma. Kızatlar. Ýöne sen şu wagtky uruň maksimum näçe ýaşa çenni? 40 çenni dogurdy. Men resimde. 40'tan soň şeýler kelläňe gelenokmy? Öwletçän, uje nastavni, coach, media sistemada öwretýär, ile, bile, sport bilen bagly kontent ýöretýär. Ýüp, aýda, sen näme boljagyny bilemem. Sen şonu wa görýän men häle aýtdym, sen media ýaman çalyp girer kan diýen. Benim karakterim naýerdim bolmagy. Sen допустим men tanamaka näil pikir edýärdim. Давай вот так возьмем. Dogry maýdaýynmy? Hakykat aýt. Go sportsmen ýöne ören vetrini çalyby. Şu momentyny tutup ýetişmeseň er turnirde boljagy ýa-da gün belleşen günüň tutup boljagy ýa-da ýene bir zat şoňa neme däl adam görýän men seni. Bir ýerde duranok diýjekmi? Doğru. Ну, может, характер такой, может, жизнь, обстоятельства такие. Есть свои тараканы в голове. Dostum kärme döwlet. Dostum? Yok. Kendi. Kendel. Ну, смотря дост, в каком смысле? Hakyky dost diýip ýanyp bilýär. Ne şu wagt jaň etýän sen, bir teklik gelýär ýa bir begen ýa gynany ýa plany diýip jaň etýär. Vardır 2-3 tane. Kendi. Bunda dostlarım ken, tanışım ken. Elbette ýöne hakyky ýaşlykdan köpde men gatnaşan dostlarym 2-3 tane. Sana dostum diýen kärmi? Этого я не знаю. Döwlet men dostum. Есть друг, есть дружба. Hakyky dost dostlar. Вот и всё. Hakyky dost bu. Dostlar. Näme diýip sorajak boldum bärde. Neme görýär? Sen haf alçak görýän. Lübo ýerik sal sen, derä özüňe gerek adam taparsyň, özüň aldyryp bilersiň, birgeşip bilersiň. Ýöne sen özüň şoňa dostlugy näme diýip, grup aýdanda şoňa wefaly adammy sen? Men aýdana men dostlaşmanam gowy bilen. Dostluk saklaşmam bilen. Men dostlukdan polüs etmeýän hiç kaçan. Dostmu? Dost şu. Gatnaşýasmy? Gatnaşýas. Geçen? Boşokdyňmy mene? Yo, barmy? Barmy? Näme çık? Yeni işe alacak ondan oyun oynaýar. Kergede koyup bilmäňde. Ajmanya. Dawa teret. Men koyup bilmedem, bir gerek ajman etýän. Sen koyup bilmediňde birine futbolka bu kosoga detýän. O mejede. Kergede et bilmäňde. Yöne men zaýan şalban oraya. Ha? Şalban oraya. Näme? Ay filada. Yok. Давай bolýa kimde deňlik bir zady daýar. Şalban. Ajmany. Yo, endi seret, давай zaýdýar. Şalbanmy, ajmanya? Gerekmi sana şu? Ajmany. What's up, all what it do? Fusion them up, now my dash the doom. Demon ruffin at the Malibu. Time to damn bol qara through. Ho boy, ya yok di aqlım. Seni earth boy nima bum daqınım. Sıptırma zadımın aqımın. So ya bum kuluni qaqımın. Okay, ayakta luxury. Görýän men bugün diňe ýaşly. O ýaşda duranam ýaşymy, ýaşym, näli ýaşymy. Ne, Ustad Yıldızlar geldi. Gezde öğrenim, yukarıda öğrenim. O dur. Asman uçağını diye bir de yerde yersin. Selamünaleyküm. Toydan gelýän bu. Yok be. Toy yok da işte. Farhat ben toyumda tanışındım. Näçinji ýyl toy etdiň sen? 14. Adam kim oldu? 2014-nji ýyl ha. Özüň näçinji ýyla Farhat sen? 2089 zamanlı. Normal dövrü doğulup Sağda Bar Ayda geç paraya geldi dostlar. geç paraya geldi. devlet geldi diyen zaman yolu varsa görüp geçeyine var. Elinden eline bırak enerjisini alıp o da tırnak kadar yani. Ha bırak. Aytın mı? Safarik. Orası rahat. O da şey. Başı bırak. Bir İşinde ısınma. Giyinmek de şunda bağlamalı mı? Yo. O kadar tarafı. Şeýden öňüş Türkmenistana belli görüp dünýä ýüzüne arýana çykan kim bar?
Altımrat Halipa. Belki vardır biraz. Altımrat'ı tanıyan mı sen onu? Yok bile. Ne aytıp bilecek şu arada? Я его узнал после того, что как начали вот это интернет-ресурсы появляться. Hava. Ondan sonra bildim, okudum, gördüm. Про него я ничего не могу сказать, потому что я его не знал. Tanıştayalım demek öyle. Да, ну, человек, спортсмен, достиг успехов, очень молодец. Yani şolum yaman pisbel, o çok prostoy adam bolun eken. Benim son bildim onu, arşivini yazgılarını öýünden alıp gaýdan soň. Şolary Песпер болмасаң, sen высокие достижения барып белең o. Высокомерие губит, звездная болезнь губит людей, спортсменов. Sana gelecek, degecek bolmady mı şol? Yıldız kesel diýilýär ýa-ki. Hiç wagt. Для этого есть мои друзья. Для этого есть люди, которые могут тебе в лицо сказать. Но. Я сам не люблю таких людей. Я высокомерных не люблю. Benim halama göre käbir ýerde men plan передача diýip aýdyp biljekler. Ýöne öňrek düşen atlaryň içinde sen nädip şuňa kaýyl boldun diýen ýerlem bolýar da içinden. Могу пахаха ловить где-то, можно что-то понравится, может дурацкое, да? Можно пошутить с кем-то и вот это приколы поймать, да? Вот как недавно в ТикТоке Баргар ещё куда-то делал. Men ünüsem vermedim, gördüm. Более, может, человек свое мнение не мог объяснить. Бывает такое. Hava. А кто-то взял, воспользовался этим. Bordu görmeden, üniversite gördüm, Resus her kim prikol tutup oturuyorsan oturuyandan. Ne daybok yanlışmak diyen de. Ýöne şo derece şonu işi ýal vermek gerek değil mi ka diýen şu? Но черный хайп это тоже черный хайп. Да, кто-то по хайпу и живет. Кто-то этим и зарабатывает. Kamu kabat gelýän adam şu meselem sana çorny hype diýilýän gerek değil. Не, я как к критикам нормально отношусь. Мне без разницы, человек высказывает свое мнение. Это его мнение, это его страница. Мне, извини за выражение, мне наплевать на его Sana мнение. da bu derler ýazýan barmy şu? Бар. Meselem näme diýip ýazýarlar sana? Men de seyredim ama. Iň halamaýan adam näme diýip ýazsalar halama? Раздражает тема. Когда затрагивает честь и достоинство человека. Инхаламайн зат. Вот этих людей я терпеть не могу. Şol türkmen çaýda-da, şuday wajyp da şol üçin iň halamaýan. Men türkmençe näde aýdyp berýän? Ne şunu ýaly edip aýdyp. Erkek bolsanız öz soradyňyzy goýup ýazaýyň diýjekdi. Neden tap bolýarsyz? Şu paýynç döňülüp ýazanlaryny. Bir adama hapa söz yazmak en, как бы литературно сказать, en edepsiz zattır. O zat üçün cevabı var. Ar namuslu adam cevap verir. Yana olaram hitre. Suratını koyman yazıyorlar. Yüzünü koysa böyle malades erkek yazan. Liçkasını ne için yazdın düşündüreydi. Yani görüşeli diye. Mert erkek olsa gelip düşündürür. Ben şunu halam, benim мнением şu, tamam. Senin мнением. Yani мнение, как это может быть мнением, senin adamın ardamız deyip. Sana şu Türkmen bolup, Türkmençe gürläp bilen wagt eýle beýle diýip ýazýan barmy? Aýtýan barmy? Ýok. Sen şu bolşuň ýaly kabul etýärler. O tarapdan hiç mesele çykyp göreni. Ben Hudaýa şükür, men hiç biri ya millet parası da var, bir iki zatla yazıyorum. Они сами не знают, что пишут. Sen şu töwerüňdäkiler mektepde da sen gapdaryňda başyna rusça gürleýärdilermi? Yok, Türkmençe. Sen nädip onunla ýaly bolýan? Sen maşgalanda Меня заставляли учить. Kim? Kakam, Ecem. Kakan Ecem rusça gürleýärmi siz ha? Men geldi. У меня diyen sere gene gide. Men жизнь обстоятельствам şeyle boldu şu men rusça gürlemedim. 4-5 sayda yazındılar, ruski sayda. Hem dinle Türkmen men.
3-4 aylap issa diplomsa öğrenip gittim Rusçanı. Rusçany? Allah. Ha sen şu Son ondan soň men Türkmen mektebine bardım. Türkmen mektebinde maňa uzun kıyın boldy yazmak, başka zat boldy. Aha. У меня вот это каша пошла. Ondan soň но у меня слух был, я мог запоминать то, что мне... Я историю люблю, tarih, oğul yani. Mhm. Hiç ondan gitti de okudu öğren. Şu jilen doganlan senden başkaları şular ýaly Rusça gurlaýarlarmy? Kıymesem gulaş bile. Gurluş bilmekde sen kel Türkmençän kösenip gurlaýarlarmy? Yo, men Türkmençen kösönüp gurlamam, просто aytana. Жизнь обстоятельств näme? Şu daşary ýurtda köp gelsen täsir etjämi şu Türkmençäne? Yo. Näçe täsir eder? Sen sebäbi Türkmençe gurlaşmasan, olar Türkmeni düşünmese, Rusça gurlaşyp berdiň, Rusça gurlaşyp bersen. Adaptatsiya diýen zat bar. Adaptiruýsyz. Men şo kan täsir edip sen kıyın gurlaýarmykan diýen Türkmençe. Yo. Kıyın gurlama. Türkmençe bilen. Bilmedim. Ne? Kameradan alıp ısmadır. Bilýärmi Türkmençe bilen? Kıyın gurlaýarmak. Türkmençe değil de edebi dilde de. Türkmençe edebi dilde. Bizim dilimiz çağır şive dili. Şiwe dil arkaň gurlaýar bilýän. Ete dogry zat ýöne men Rusça barada gurrup etdim. Men наверное, общение, круг общения, потому что men Aňyrda oruslarken, olar bilen gurlaşan, Dagestan, zaten her yurtlan. И средний какой-то статистический язык gurlaşan orusça bolan üçin şeyde galyar garaşyp. Yo, ete aýyp zat däl, brat. Ayıp zaten ýöne näme gerek on? Bilýän zadyň bilýän diýmeli 100% öwerin bilen. Rusçany bilýän? Böyle dün söz bet. Beh demek söz näme demek perewod? Ay, Rusça diýen. Ne? Beh. Näme? Yok. Переводы бар soň. Rusça slova. Beh demek. Beh sözüň переводу barmy? Позвони и спроси, сейчас вчера мне он сказал. Позвони, скажи. Yo, bir ýeriniň sözüne ananalym ýa. Yok, şu hakikaten yazı var. Kitapta yazın. Beh diýilen. Я крайне удивлен сложившейся ситуацией. Näte şeýle teň manasyny düşündirýärmi? Yo, men slovesny перевод diýjek boldum. Вот mesela. Türkmençe söz. Bana dün sorup menen ben sen kelatym. Ay hayran yok. Beh diýilen переводы. Я крайне удивлен сложившейся ситуацией. Şey dip dersin, nime etdiler ha? Bu kitapda hem de bolýar da şol. Beh böyle. Ha? Yok böyle. Biz versin. Biz versin. Sen kim abi? Sen ne tazelemezsin? Ya da yok aldı işte değil. Ha. Bize konuşalım böyle. Ne göre? Смысл? На хайпе быть. На тренде быть. Смысл одно и то же. Näçinji şu? 13. 13. 13-nji iPhone da olsa. Soň çüýnem kakalaňyda, ejeleňde avar berip görmän. Döwletçan 13-nji ýylyny alyp ber. 13 ne mi? Hemen götüreceksin. Смысл yok da başka telefon götürün. Yo, mesele de 100 sapar elimden şu telefon. Bir cezam, hiç sadım dögülmedi bu da. Kafam oldu. Çağını veren. Özüň suratlary alýanmy? Nähil adam sen? Gen gören adyň surat alyp gad edip kişilerine ýetýär. Iň soňky suratyny görüp bolýarmy şaýda? Iň soňky näme? İlk özüň görjekmi? Senin beli sokmadan yedin mi? Yo, näme? Beni? Kimin ýere? Şunu açkini barlap gördüm. Bir nemin ýere. Oldu şire. Kenkan öldürür. Bırakıyorlar beni. Hayfi, Türk kinoda düşdün sen? Osmanlı mı? Osman'da ha? Ha ben? Nähil geldi şol teklip? Я сам захотел. Özüň çykdyň birine. Наши туркмены помогли. Я Шулабад комет. Sen özüň gördüň ýa şu serialy. Go görýän ha? Her doğruluğu görüntüm o, конечно. Tarihi o öğrendi. Ha. Ben şu tarihi o öğrendim. Böyle Türkmenin tarihini вообще öğrenmiştim. Bir de NATO ben işledim ama bu. Şunun için. Eyvah gelim. Vay yaşlıydı. Otur Ankara'ya geçer. Bir bayrakta değil. Böyle. Yo normal erken. Yo am erken ola bir Ankara geçer. Yaman katay amcan salam aleyküm. Mişat gerçekten.
Счастья, чемпион. Спасибо, спасибо. Спасибо. Assalamualaikum. Mübareyimiz var. Спасибо. Samı glam canlıkta başın dik koydun. Ага, Göreceğim o çağılanı o. Все тебя любят. Спасибо. Вы легенда, дальше молодежь тоже пойдет. İnşallah. Ha gel ya. Nedir be? Gel yakınıma Habib koy gel. Yaz. Süper set he. Желанияңыз var mı? Bolt nerede kaldı? Edecek mi pres? Gel. Geç. İzimden kaytalı gel. Yo dakans etmeli. Kaçan. Eline turu alıp gel. Hemen. İşin olmaz. Şey çek böyle ya. Yo. Bunlar esere saç kavadesi uğrayan. Evet uğradan var. O, bu bel ağıran o. Tut. Bildiren. Şey de oraya. Oy. Ağır ya abla. Yok. Davaydı. Kaçırak. Saç kavat etti. Ya düşündüm bırak. Ben sana düşündüm. Şu düşüyordu düşündüm. Yok düşünme. Şu düşünmedi. Saç kavat ettin. Şöyle udarıyor. Bildiren ha. Düşündün mü? Endurun. Baba. Endurun. Ay. Bildirme yere. Her kim ağırdan ya bu. Bittik. Beat the batyam, men vur diş batyam. Hype gerek mi aydan gümrüken. Beat the batyam, men vur diş batyam. Hype gerek mi aydan gümrüken. Neme dursun nadзиратель bile. Что-то сам ничего bir hile упражнение. Hayır. Kozaymasam bunu bırak. Durdu. Niye? Orada. Bolca 25'te ben ettim ya. Abi şu durmuşda yıkıyordum. Köp oturup günümü bir küç günlap yıkıyordum oydan çıkman oturup bileyim. Ya sen yok var bir yerini görüp bir yere gitmeli, görmeli. Смотря на настроение. Ну, это второй вариант больше, чем Якозum. Ben Yekeli'ye boylandı. Yekeli 1-2 saat mımış, bir gün. Yekeli'ye çıdı ne olan derdim de. Sonra alı. Ya, общительный. Общительный sen. Başkaları ne açık davet ediyordunuz? Benim 4. 4. Neçe oğlun, neçe beytin, nirek? 3 oğlum ben ortada. Ortada? Ben gat kutionuk, öydek. Şu dereceye yettiyen şan, o kolada gidende ne hiline taylan yara içinde bana diyadılar da 5 tane, 3 oğlu, 2 oğlu, 3 kız da bana. Men 34 yaşayançam, atı bincal kolulur da menden. Şu bir özünün ortada, şu bir değerli, şu bir düzelse deydirdim de men var şu derece. Boylandı da, yok men aslında problem ben uruş ediyordum. Uruşadın ha. İçinde tenş olur yani. Men men glavni problemim okuw döwrü, gulluk döwrü, lisey döwrü hemme wagt men şu moment taptım yani şu öz snaporum sporda koyurdum da. Çağa wagt aydana kelle herkidi işte çağa wagty bir pikir, çağa pikir. Yetkirjige wagty geçişine bir pikir. Aydan 25 yaşta bir pikir. Özün kaka bolup uzun çağlaň bir pikir. Häzir 36 yaş uzun başka pikir kellerim. Şol hakykam şol eken şu wagt men ejem bana näme diýdi? Men senden iň gorkýanlarym sen daşary ýurda gidip donduwadan bir ýerden çykarsyň öýtürdüm ötken gorkýan. Häzir bolýan sen образовательный kontent göredip düýbünden başga hirsen adamlar kabul etdi. Men soň hiç düşünüp bilemokdy. Öňkü döwür bolanmasa şeýle bolardym. Belki menen beýle bolmazdy. Ringde därle iň soňky kaçan uruşup gördüm bir-birini. Uruşmak därle moşdan uransyň bir-birini. Moş bärde bolan, moş daşary ýurtda bolup bilendir. Moş bir ýerde dynjalyk görken klubda onna. Ýadymda ýok. Ýadynda ýok. Ýadynda ýok bolsa gaty öň şonça wagtlap uje hiç kime el galdyramak ýa uşanmak diýjek bolýan. Ne boladyr situasiýa, ýa bilmedim. O köp zatda ýatdy ýa o zat. Kelle gahar gazap gelende o köp zat ýatdy galmaýar. Sportsmen ne? O sen ne dynjalýan? Şu tuwelimi öz yeterli garanjyň bardyr sen. Şoňa görä dynjalyp harajadyň çok bilýänmi?
Matras kim Smatra gide? Taşary ýurtlary gezmäni, görmäni. Gidesin gele ýöne wagt ýok. Gelen şu köp wagt başkalarına geçiresin gele. Aha. Ondan soň ýene boýçykene gitmelik, 3 aýlap ýene giden trenirovka. Kän ýurt gezdiňmi ýöne şu? Ýurt gezdin dibe gezip bilemok, ýöne trenirovka etmene bardım. Bilmedim, oňa gezen ýurtlarym ýok. Baryp aýlanyp gaýdan ýerim ýok, oddyha diýen, bir-iki sapar giden bolmasam. Gitjek bolýan her sapar. Aha. Häzirim gitjek bolýan. Gidip bilemok. Näçin je Çağlar okuw bar, ol alıp gidip bilemok. Olar alıp gitdim okuwdur ýa. ýeke özüň? Ýok özüm wagty ýok, çağlar bilen bolmam. Yo, ey. Раз, два. Gittikmi? Давай. Öňkü bir gepleşiňde gördüm. Kakan Gaybulağa sen boyuňy görmeýär eken. Başlaryny bilýärdi, bu torýança başga ýerde bilmenýär diýe. Benim sorak verim şonu. Hem için görmeyen spor da bu. Hey oğlum diye oğlum uğraşıp durana biri uğraşatı yakın olmadı. Ne göreyim diye. O da orada. Biz sportmen hükmün seyredeceğiz şimdi o kalk hükmün seyredeceğiz yerine. Perejva denen yerçedendir vardır yerler. Şu yüzüňdäki şuramlar boyda galdy. Boyda. Şu riskden gorkýanmy? Şular ýaly bir zat bolsa yüzüme diýip. Gorkyan. De asazma yaşatı. Sen kavul edip çıkan orada. Seviyede hem kartinanı biliyordum onda nereye geçen boyu. Şimdi boyun ansadı. Onun arkasında azap ve yaman kıyın azap. Köp stres, travma, hem zat bolup gidiyor. Sen şoň meşgullanmaň birinji ýerde pul çünmi ýa-da sen şonsyz oňoňokmy? Ne, ikincisiydi. Bak o şey içindeki aloğu yanıp duruyaka edesin geliyor. O oymak kıyın. Yani koymadan başarmalı. Vakti gelende. Nemşi yaşlar ösüp var ya. Sen ya pelebom sen organizm yaşlık yağla. Bolma. Onu koymam ben mertliktir. Kıyın koymam. Потому что любой yıldız sonuna baka sönüp başlıyor. Doğru değil mi? Onun için onu doğru принимать etmeli. Durmuşsa. Pik böyle, pikten son spat böyle. Şu Mike Tyson'ın soňky urşy. Şoňa nähil öreýän? Jake Paul benim doговорня. Biz bilýäs onu köp saat işi sporun içinde bolsun. Mike Tyson näme? Mike Tyson'ın gorkajagyny etjegini etdi, onu legenda. O bilen näme ýaş çağa çykyp, näme utup bilen okdym, utup bilen 50 boy adam. Burada şu derece awraýly, baýa septanally, soň bir hili has özüni ýitirdi, soň kino düşdi, soň geldi, inni bilen adamlar Mike Tyson bolmaly ýaly kabul etdiler, bolmaly ýaly. Takoy bir özü Adam ütkep durýar жизньni. Durmuşdan seyredip ütkep durýar. Her hil adam var. Onun olsun, onun geçen, onun kellesinde zat sen bilip, sen men bilemok. Özü bilýär, näme üçin zatlara may berdi, näme üçin öňe gitdi, kim направлять edýärdi. Направлять eden adam daşdy öýündek adam köpeldi, bulaşdyranan boldy, aldyranan boldy. Onu справляться etmek kıyın o zatdan. Aydana. Durmuşda en обидный зат предательство. Предательство справляться etmek kıyın. Haçan adama inanyan, bilýän şu adam seni kıyın günü taşlap gitýär. Kemme däl, kän kişi bar. blitz soralara geçýär. Kän pikirlermen jogap bermeli. Böyle. Evet. Sokacak böyle. Yok. Yok. İksan kino. Gladiator, Titanic. Gladiator. Halayan renkin. Gara. Halamayan häsiýetin. Фальшивость.
Sen üçün iň gobaýet. Däl mi? Hawa. İslamdır. Türkmen aydymçylardan biriniň ady. Mehmet Nazarov. Pul mu ya awray? Awry. Örenken pul alıp bir boyda yeňilmek mi ýa-da ujup pulu yeňmek? Yeňmek. Nähil söz eşitende adam urulmana münasip. Namus eten. Namsa degenlerini baydak näme sen üçün? Men üçün emende. Men baydagım da. Men awrayım, men ýurdum bayda. Şu men kimlemin görkezde şu bayda. Maya vizitni kartochka diýsiňem bir şey dip bilen, bir ýere baranda Türkmen bayda böyle boldu. Men sana näme aýdasym gelýärdi? Sen şu öt etýän zadyny düşünüp etýänmi? Ya kim üçün etýän, näme üçün etýän? Ol wajypda, ýöne sen şu etýän zadyň şu döwür gaty gerek zatlaryň birini diýen. Men nesip bolsa sen şu etýän zadyň bir näçe ýaşlara, oglanlara hakyky görerli bolup gerek eder diýip umyd edýän. Altymrad agaň şu wagt adyna okuw merkez açyldy da, sport toplamy. Ýok bolandan soň men nesip bolardy etýän sen şu barlygyňda şu zatlar döremegini Nesip? bir näçe çağalan oglanlaryň dogry ýola geçip şu zatlarla meşgullanyp özüni tanatmagyny isleýän, şoňa sebäp bolmagy. Nesip bolsa bolar diýip umyd edýän. İnşallah. Şoň üçin köp sag bol. Bir ösüp barýan ýaşlara, oglanlara aýtjak sözüň bolsa aýda. Liboy bir edýän işiňizde, durmuşuňuzda mertligi ýitirmeň. Türkmen adyna münasip bolun. Erkek bolsun, kız bolsun. Dünyada bolmayan iş yok. Liboy işem bolýar. Целеустремленность, дисциплина. Bir bolmady, iki bolmady, üçte bolar. Onun öňünde böwet çyksa saklanyp durmaly däl. Ýadan aýlanyp geçmeli, ýa-da urup geçmeli. Будьте честными самим собой. Всё со временем, всё будет. Главное, верьте в себя. Wagty geler hemme zat bolar diýen. Всему свое время. Не все сразу получается, но мелкими шагами вы достигнете своей цели. А когда вы достигнете, вы это даже не заметите. Хотя об этом вы мечтали. Мечтали когда-то. А когда достигнете этой цели, вы скажете: серьезно, я это сделал. И другие цели появятся. Sag bol, Tanrı ýalçak. Janyň sag bol.